Maribel aytında adyk sewdasyny edýän kiçi telekeçiler şu ýyl bayramçylyk günlerinde sewdanyň juda pes bolandygyny we özleriniň uly maddi ziýan çekendiklerini aýdýarlar. Olar müňlerçe kilogram möçberindäki adyk önümleriniň geçmän galandygyny we olaryň çüýräp zaýa bolandygyny hem belleýärler. Her ýyl bolşaýaly kiçi telekäsler täze ýyl bayramyna satmak üçin 100 kilogram möçberini alma, mandarin, banan, üzüm ýaly gök bakça önümlerini satyn aldylar. Ýöne bu ýyl sowda juda pes boldy. Biziň bayramçylyk günlerini satmak üçin alan harytlarymyzyň ýarsyna goloý hem satylmady. 10 miňlerçe manat möçberini ziýan çekdik. Dip marly telekeçi anonimlik şertinde Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Başga bir telekeçi bayramçylyk günlerinde satmak üçin 500 sany gawun satyn alandygyny, ýöne onuň diňe 20-den gowragyny satyp bilendigini aýtdy. Telekeçileriň sözlerine görä, öňki ýyllarda ýaşaýjylar alma we mandarin ýaly önümleri gutulap satyn alýardylar. Bu ýyl köp adam bu önümleri 2-3 kilogramdan artyk satyn almady. Halkyň maddi ýagdaýy şu ýyl hassa peselene meňdeýär. Käbir adamlar alma we mandarin ýaly önümlerden dänelep, ýagny diňe 2 ýa 3 san satyn aldy. Köp adam bolsa döwletiň döreden göçme sowda nokotlaryndan sowda etdi. Bu ýerde adyk önümleri birnäçesi arzan bahadan satyldy. Dip telekeçi belledi. Sewdanyň pesligi zerarly telekeçilerin geçmän galan müňlerçe kilogram möçberindäki azy karydy çüýräp zaýa boldy. Şu günler olar bu önümleri mal iými hökmünde ziýanyna satyp başladylar. Çüren gök bakça önümlerimizi iri we ownyk mallar üçin iýim satylýan ammarlara eltýäris. Bu ýerde bu önümleri gaty arzan bahadan meselen 1 kilogram almany 1 manatdan, käşiri 70 teňgeden mallar üçin satýarys. Dip başga bir marly telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä mallar üçin satylýan çüren önümleriň hyrydarlarynyň arasynda maddi ýagdaýy pes bolan hojalyklar hem bar. Olar bu ammarlara elleri haltaly gelip çağalary bilen iýmek üçin alma we mandarin ýaly önümleri saýlap alýarlar. Türkmenistanyň ilaty 5 ýyldan gowrak wagt bäri agyr ykdysady krizis şertlerinde ýaşaýar. Raýatlar işsizlikden we iýmit ýeter ýetmezçiliginden we gymmatçylygyny kösenýärler. Häkimetler munyň bilen bagly ilatyň ýüzeye bolýan kynçylyklar barada resmi derejede hiç sat aýtmaýarlar.